Hapa avtologlar üçin hem jerime arttyryldy. Türkmenistanyň administrasiw hukuk bozulmalary hakynda kodeksiniň 2026-njy ýylyň 11-nji aprelinde kanun bilen girdilen 211-nji maddasynyň 4-nji bölegi laýyklykda 3-nji bölekde görkezlenlerden beýleki durly nerseleriň ulug ferişdelerine goýulmagy üçin jerime 50-den 100 manda çelli ýokarlanyrly. Ahir soňy 5-nji bölege laýyklykda ulug ferişdeleriniň daşky ışık enjamlaryny we ses duýdurjularyny peýdalanma kadalarynyň bozulmagy, şeýle hem hapalanan aynalaryndan daşyny döwlet belligi alynış nişanlarynyň ýazgysyny görmäge mümkin bolmadyk. Şonuň ýalyda kysymyny, reňkini saýgyryp bolmadyk ýa-da tekerleri ýol örtügünde hapa gallaryan ulug ferişdelerinden şol sanyna daşky ışık awzallary we ışık gaýtarjylary işlemeýän ýa-da hapalanan ulug ferişdeleriniň dolandyrylanlygy üçin jerime 30 manatdan 100 manda çelli ýokarlanyrly. Täzelikleriň ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agza bolan habarlar, täsinlikler, videolar hemmesi Türkmen portalda bizden daşlaşma.